hakyň permanydyr. Dostlarym göwnüm içinde dowzakyň suzanydyr. İstemez men ol ataşy, neyley, hakyň permanydyr. Pany jahan gyrgysynyň penjesinde galmyşam. Gyrgy ähliniň içinde yamanlar yamanydyr. Merde oynar bolly pelek, iller suwa eýleyip, pany dünýä gerdişi, namartlar döwranydyr. Ömrümiň her bir güni öter bolly, elem bilen, salym etrapy pelegiň bir gussa gerdanydyr. Adam oğlun bijin kimin, pelek herdem oynaýar, ol hakyň pelek üçin yaradan haýwanydyr. Günne 100 katla ötermen, umman hazar etrapydan, neyleyin bu däli göwnüm, pelek natuwanydyr. Ne işleri kılar bolly, ol hakyň dergähinde, pelegiň bu kärine cümle jahan hayranydyr. Magtym guly, söz diýende, söz ahyryn aňlagyn, erse azazil şeytan, kılan ol zıvanydyr.